8 ve ondan köp çağan terbiyeläp yetişdiren enelerimize ene mehri hormatly ady dakýar we şaher paýy bilen hem syýlaglaýar. Anha maňa hem ene mehri hormatly ady almak bagty nisip etdi. Diňe bir ene mehri hormatly ady almak bilen çäklenmän idiz arka dagymyzyň şaher paýy bilen hem syýlaglanynym. Şu pursatdan peýdalanyp biz ýaş maskalalar üçin ähli şertleri döredip berýän mehriban arka dagymyzyň janynyň sag, belent başynyň aman, il ýurt behwetli, döwlet ähmiýetli alyp barýan beýik işleriniň rowaşlyklara beslenmegini ene ýüregimden arzu etýärin. Mehriban zenannamyzy, boýdoşlamyzy ýetip gelen 8-nji mart halkara zenanlar güni bilen kutlaýaryn. Goý olar elmydama bahar gözellikleri ýaly ýüzleri gülüp dursun. 8 Mart bayramy halkara zenanlar güni münasibetli bayramçylyk dawarlary Mar welatynyň Owsgan etrawynyň döwletli zaman şekerçetini köp çağaly bagtyar ineleriň täze göçüp baran ýaşaý jaýlaryna tutulan toýlarly ötkoşdy. Bu döwür wap şekerçede welatyň ýaşaýjylary bolan hemde 8 we ondan köp çağan dünýä inerip terbiýeläp beşdiren hormat prezidentimiň permany laýyklykda ene mehri diýen hormatly adam münasip bolanlaryň bagtyar ojaklaryna tutulan toýlaryň dawarasy alyslara ýaňsaldy. Döwrwap şekerçäniň täze zaman köçetiniň urny, olaryň bagtyar maşgylysyny hormatly prezidentimiň adynyň ähli amatlykları bolan ýaşaý jaýlaryň sowat bermek münasibetli. Bu ýerde aýdy misallaryň şirin owady belentden ýanglandy. Toy dawrasyna çykşa den adamlar hormatly prezidentimiň permany laýyklykda ene mehri diýen hormatly adam nasip bolan eneleri we olaryň bagtyar maşgylalaryny halkara zenanlar güni kimde täze ýaşaý jaýlaryna göçüp gelmekler bilen gutladylar. Dabarada täze jaýlaryň eýleri bolan bagtyar maşgylalar hem çykşy dip bayramçylyk günlerini ähli amatlykları bolan ýaşaý jaýyny sowgat berenligi hemde halkymyzyň ýaşaý durmuş derejelerini ýokurundyrmak bardy edýän çeksiz aladylar üçin mehriban arkadamyza alkyş döldürini beýan etdiler. Türkmenistan parahatçylygy öňçmen watan ýylyna giňden bellilen halkara zenanlar güni bu bagtyar maşgylalar üçin goşa bayram, goşa toý bolup geldi. Bu ýaşaý jaýlaryna bagtyar maşgylalaryň oňoýly ýaşamy üçin ähli amatly şertler bar. Bayramçylyk gününi şaf sowgadyny, täze ýaşaý jaýlaryna eýe bolan bagtyar maşgylalar halkymyzyň eşeretli durmuş bardy edýän ulu aladalary, ýurdumyzyň aýal gyýlaryna, enelerini goýan belent hormat sarpasy üçin arkadan prezidentimize alkyş sözlerini aýtdylar. Men Bayramal şäheriniň ýaşaýjysy Nawça Meredowa. Bugün biziň agdywer maşgalamyz üçin iň bagtly gün hormatly arkadamyz Türkmenistan parahatçylygyň we anansmaň watan ýylyna maňada ene mehri diýen hormatly atdak, ene mehri diýen medal gowşurdy. Ähli amatlyklar bolan ýaşaýjyň sowgat edip berdi. Hormatly arkadamyzyň käbesi, külli türkmen halkynyň käbesi Oğlawat käbämiz taga terbiýelemekde, görelle mektep bolup dur biziň barymyzda. Men hem 8 çağamy watana we pal oğlu ýyllar edip ýetişdirjekdigime size söz berýärin. Ene ýüregimden hormatly arkadamyza şafer paý üçin alkyş aýdýaryn. Goý hormatly arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak, ähli il ýurt ähwetli tutýan tümli işleri, rowaşlyklara beslensin. Mehriban eneler siziň bayramyňyz gutlu bolsun, toylar toýulaşsyn. Ýurdumyzda giňden bellilen halkara zenanlar güni münasibetli Döwlet Medeniýet Merkeziniň mukamlar köşkünini mehriban aýal gyýlarymyzyň hormatyna konsert geçirildi. Maşgyla ojagyny wepalyk bilen jemgyýetiň saglyşygyny emele getirýän zenanlaryň bahar bayramy Türkmenistan parahatçylygyň öňçmen watany şygaryny beslenýän şu ýylly aýratyn many mazmuny bolýar. Ayal gyýlar olaň durmuş derejesini ýokarlandyrmak barada kalada Türkmenistanyň konstitusiýasyna we umumy ikrar edilen halkara hukugynyň kaýdalaryna laýyklykda hakyky gender deňligini üçin etmek hormatly arkadagymyzyň alyp barýan siýasatynyň ileri tutulýan möhüm ugrlarynyň biridir. Garaşdydy. Bitarap Türkmenistanyň zenanlaryna bagşlanyp mukamlar köşküniniň sahnasyna guralan çykyşlar döwrümiň belent dörejilik ruhuny, milli sungatymyň iň azaýyt däpleriniň dowamatlygyny aýdym görkezdi. Yürek mudam mehribanlyk küýti ýaratly edebi aýdymsally kompozisiýa bayramçylyk konsertiniň ajaýyp başlangyjy boldy. Watançylyk ruhuny ýogurlan bu çykyş dörediji parahatçylyk taglimini öňe sürýän zenanlara finah hökmünde ýanglandy. Konsert hakyň dowullary ýaňsalsyn dünýä arkadagym bilen öňe biz öňe diýen ajaýyp çykyş bilen dowam etdi.
Onu idid vatanmaz, berqarar döwletimiziň bagtiyarlyk döwri, onu dördüjü we ruhlandyrjy türkmen halkynyň arkadagy milli liderimiz wasp edilýär. Döwlet başlarymyzyň parahatçylyk söýji dörüjülükli siyasady belent taglimlara, şöhratly atababalarymyzyň parasatly we insanperwer ýörelgelerini esaslanmak bilen Türkmenistanyň ösüşiň täze belentliklerini tarap anamly öňe gitmegine ýardam berýär. Milli liderimiziň belleşi ýaly, mehriban inelerimizi, dinanlarymyzy sarpalamak, çağalary terbiýelemekde hemde köp asyrlyk taryhyň dowamyna kemale gelen maşgaly ojaklarynyň awadançylygyny saklamakda, olaň eýleýän orny aýratyn hormat goýmak halkymyzyň ajaýyp ýörelgesidir. Edid inelerimiziň, uýalarymiziň, ýurdumyzyň äkli dinanlarynyň häzirki döwürdäki bagtyar durmuşy halkymyzyň berqarar watanymyzyň buýsanjydyr. Häzirki döwürde ýurdumyzyň dinanlary dürli ulgamlarda durmuş ähmiýetli meseleleri oňyn çözmekde, meden ýörelgeleri gorap saklamakda, sagdyn ýetilleri terbiýelep ýetişdirmekde, özleriniň ruhy, intellektual we ahlak mümkinçiliklerinden dol derejede peýdalanýarlar. Türkmenistanyň dinanlary täze taryhy ýam dörejler, tutanýarly zähmetkeşler, milletimiziň belent ruhy gymmatlyklaryny, parasatly ýörelgelerini we däp desurlaryny gorap saklamak we ösürmek bilen döwlet ýende jemgyçilik durmuşyna işen gatnaşýarlar. Olar deň derejede döwlet häkimiýeti we dolanyş idaralaryna, ykdydadyýetyň äkli puwdaklaryna, alim, bilim, medeniýet ýende saglyk goruş ulgamyna zähmet çekýärler. Telekeçilik we jemgyçilik işlerini alyp barýarlar. Watanmyzyň ägip uly gadananlaryna uly goşant goşýarlar. 8 Mart bayramy dinanlara olan çäkli söýgüni sunuwatyň üstü bilen beýan etmek, olaň nähili gözel we ajaýypdyklaryny wasp etmek üçin şanly tenedir. Türkmen nutgawy edebiýaty dinanlara çäkli söýgü, hemde olara sarpa goýmak duýgularyna betlenenler. Magtum Uluýynyň we Molla Nepetiň şeýle-de başga da köp sany türkmen nutgawy şahyrlarynyň şygyryat eserleri beýik milli şahyrlaryň dörejüliginiň ajaýyp nutgalarydyr. Olary aýal gyýlan ajaýyp käýfiýetleri, dörejülik belentliklerini uruklandyrdylar. Halkymyzyň ine ýüregi, olaň aýratyn mehri ýugurlaryň hudulary barada döreden kende dillen dile geçip gelýän riwayatlary türkmenlerde inäni muqaddetli kökmüne sarpalamak ýörelgelerini kemale getiripdir. Türkmen dinanlary nepis hallar dokumak, keçe basmak, milli nagyşlar döretmek sunuwatyny kämilleşdirip, biziň günlerimizde ýetirdiler. Bu senetde olaň seperdekini, arzu hyýallary öz beýan tapýar. Bayramçylyk konsertinde dinan ýüreginiň mehrini we olaň sadalygyny, asyllylygyny, gözelligini we wefadarlygyny, ine söýgüsini we näzikligi wasp edýän aýdym saatlar belentden ýanglandy. Däbe görä bayramçylyk çykyşlarynyň maksatnamasyna gadymy kuş tepdi tansam möhüm orun aldy. Halk dörejüliginiň aýdyň öwüşgünli nusgaty, hemme milletiň taryhy meden ýörelgeleriniň we ruhy baýlygynyň özdoşly sağlaşygyny emele getirýär. Garaşsyz watanmyzda bolan belent buýsanjy betlenen hemde milli liderimiziň ady bilen aýrylmaz baglanyşykly bagtyarlyk döwrüniň bagtly dinanlaryny wasp edýän aýdym, halkara dinanlar gününe bagyşlanan konsertiň ýatdan çykmajak jemlenmesine urildi. Hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen hemde baş tutanlygyna Türkmenistanyň halkymyzyň, edid watanmyzyň mundan meýlekde güllä ösmeginiň bähwitine ägert uly özgertmeler amala aşyrylýar.